20 oktyabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Saglyk goraýyş we derman senaty ministri Nurmuhammed Amannepesow bilen iş maslahatyny geçirdi. Bu barada TDH habar berýär. Onuň dowamyna ýurtda ýokunç keselleriň öňüni almak şolsany koronawirusa garşy göreş maslahat edildi. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagtda içinde ýurtda resmi taýdan hasaba alynan koronawirus hadisasy barada habar bermedi. Prezident we ýokary derejeli saglyk resmisi soňky maslahatda ýurtda koronawirus hadisasynyň hasaba alynıp alynmanlygyny ne inkar etdi ne de tasdiqlady. Ýöne onuň ýaýramanyň öňüni almak üçin dürli çäreleriň görülýänini aýtdylar. Amannepesowyň hasabatyna salyglanyp TDH koronawirusa garşy göreş bilen bagly käbir sanlar agzady. Habarda aýdylmagyna görä Farab, Sarax we Garabogoz döwlet serhed gödäwçilik geçiş ýerlerine 80 orunluk karantin nokatlary gurulypdyr. Döwlet serhediniň 9 geçiriş ýerine şol sany Garabogozda serhed ýakada, Türkmenmaşyda, Etrekde, Kakada, Saraxda serhed awatda Imamnazarda we Farabda dezinfeksiya geçişleri gurulypdyr. Türkmenawat, Türkmenmaş şäherlerine we Garabogoz şäherçesine meýdan gospitallary gurulypdyr. Aşgabatda we Türkmenawatda kesele garşy dolandyryş merkezleri döredilipdir. Pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlary ýurda getirmek işleri ýola goýuldy. Ýokunç keseller anyklamak üçin ýurtda 19 laboratoriýa hereket edýär. Mewsümleýin dümeге garşy 240 000 doza vaksina ýurda getirilipdir. We ilatyň töwekkül gatlygynyň arasyna sanjym edildi. Şeýle-de TDH prezidentiň täze koronawirusa garşy dünýä ýurtlarynyň vaksina satyn almak boýunça saglyk ministrine tawşyryk berenligini habar berýär. Ýöne döwletiň ady agzalmaýar. Galbertede iş maslahatyna şu günler dünýäniň köp ýurdunda koronawirusyň ikinji tolkunynyň dowam edýänligi bellenip geçildi. Ýöne Türkmenistanda onuň näçinji tolkunynyň dowam edýänligi ýa-da etmeýänligi agzalmady. TDH ilat arasyna maska giýmegiň adamlaryň arasyna araçak saklamagyň putu berja edilýänligini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurtda maska rejimine polisiýanyň gödäwçilik edýänligini, giýmediği adamlara jerime salynýanlygyny habar berip gelýärler. Iýunyň ortalaryna Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senaty ministrligi ilata tozandan gorunmak üçin maska giýmegi maslahat berdi. Ýöne soňky iş maslahatyna tozan agzalmady. Muňa derek prezident Berdimuhammedow koronawirusa garşy beýleki çäreler bilen bir hatarda ýüzärlik bilen görüşmek barada beren maslahatyny ýene gaýtalady. Prezident ýokunç kesele garşy görüşmek üçin ilkinji nowbatda jemgyýetçilik pikirini döretmegiň möhümligini aýdýar. Ýöne geçen ýylyň ahyryna Hytaýdan ujalan täze koronavirus keseliniň dünýä ýaýrap başlamagynyň ilkinji günlerinden başlap epetli wagt içinde Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri koronavirus sözüni agdamakdan gaça durdy. TDH açylşyryny epidemiologik ýagdaý döwrüne Türkmenistanyň Awganystany, Irany we Russiýa insanperwer ýardym urudyny aýdýar. Şeýle-de şu wagt içinde Hytaýdan, Türkiýeden, Ýaponiýadan, Bahreýnden, Birleşen Arap Emirliklerinden we Günorta Koreýadan derman we lukmançylyk serişdelerini öz üçin alýan dostlukly kömegiň Türkmenistana gelip gowşanyny habar berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan Türkmenistanlaryň awgustyň 3-nji 10 günlüginden başlap 3 aýyň dowamyny tapgyrlaýyn ýurda getirilýänliklerini, olaryň 2 hepde möhlet bilen Türkmenawatda karantinde saklanýanlyklaryny habar berdi. Golaýda habarçy 14 günlük karantin möhletiniň 28 güne çykarlandygyny habar berdi. 2 hepde mundan ozal Russiýadan gelen bir denan karantiniň tamamlanmagyndan soň şu gün Lewapdan Aşgabatda dolanmalydy. Ýöne onu goýbermendirler. Karantiniň ýene 2 hepde uzaldyrylyny aýdypdyrlar diýip beýleki bir habarçy 27 oktyabrda Aşgabatdan habar berdi. Türkmen häkimetleri ykdysat çökünlük we pandemiýa çäklendirmeleri şertlerine çuňlaşan maliýe meselelerini çözmek üçin öň barlanan usullary, o ýaşullarynyň töwerlatyny we adamlara hasken basyş etmäge dayanmak kararyny gelenemeňdir. Marw welaýatynyň Garaw metrowundan gelip bolşan maglumata görä, birinji gün etraf häkimligine çağırılan adamlara pul ýok. Pul meselesi gatyky. Ýöne soragyňyz bolsa aýratyn gurulşar diýdiler. Ýegnekde çykyş eden resmi bankomat meselesini çözmek, nağd pul gözläp gören adamlar azaltmak we bu meselede ýaşurlaryň hemde hukuk goraýjy işgärleriň oýnamaly rolu barada özüne welaýat häkimliginde tawsyrlan zatlara aýtdy we
başga hiç pikir bilen gadıklanmady. Gyýynaga ýaşullar bilen birlikde garawy etrawynyň hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary, yerli idara kärhanalarynyň wekilleri hem gatnaşdy. Bire doğrusu zor häkim çalışyp duran soň kimin kimdigini hem tanamaýar diýip ýygnaga gatnaşan aksakkal ýaşuly esasy gurrunun nagt däl söwda hakyny bolanlygyny gurrun berdi. Adamlar esasanam ýaşullar owalarda sizsiz ne toy ne ýaz söwlýär. Siz owanyň ýüzi we sözi gaýrat edin. Bankomat meselesini çözmäge kömek edin diýip çykyp gurlan ýaş adam aýtdy. Onuň pikirçe biz owa adamlaryna nagt däl söwda etmegi öwretmeli. Eger innykay nagt däl söwdany hem oňarmasalar ondan näme diýmelip 70 ýaşlaryň ýaşuly bu gurruny gaty geň alyndygyny gizläp hem durmady. Bu maglumaty adatlyk bilen gurulşan ikinji çeşme hem tasdik etdi. Geçen hepde vilayet häkimliginde hem uly ýygnak geçirilip esasan nagt däl söwda meselesini goglandyrmak hakyny gurrun edildi. Etrap häkimliginde ýygnak şonuň netijesi bolmaly diýip hökümetdäki çeşme aýtdy. Ýygnakda salgyt gurulunyň hukuk goraýjy idaralaryň wekillerine hem anyk tawsyryklar berildi. Siz telekeçilere aydın. Kimin dukanyny hataplaşyk terminal bolmasa, goý derrew terminal satyn alsyn. Telekeçiligi ýok bolsa, onu telekeçilik açsynlar. Bolmasa, agyr jerime ýalan. Ertir dukanlaryny açmagy gorksunlar diýip çykyş eden resmi aýtdy. Şeýle dal telekeçiligi bolan dukanlaryň terminaldan nagt däl söwda etmegi doly ýoly goýmaklaryny talap etdi. Onun sözlerine göre adam bolsa halkyň belli bir bölegini aýlygy ýa kömek puly plastik karta geçýän adamlary nagt däl söwda geçirmek şuň kugyny esasy mesele bolup durýar. Bize vilayet häkimliginden berilen tawsyrga göre birini nagt däl söwdany hökman ýoly goýmaly. Adamlar gününe aşa bankomat gözläp pul sorap aýlanyp görmeli ýal etmeli. Eger kimde sorag bar bolsa aýratyn gepleşer diýip çykyş eden resmi sözüni jemledi. Sorag känni. Owada adamlar hökümetin manadyna näme bolanlygyny, näme üçin bankomatlarda pulun ýokdugyny soraýarlar. Iki adamyň baş çatylsa şol sorag berilýär. Emma häkimlikde sorag beren tapylmady diýip radionyň söhbetdeşi aýtdy. Pulun bolmalygy bir mesele. Olaryň adamlar bilen gepleşişi ikinji mesele. Häzir wezipe berilýän resmiler meniň kiçi oglum ýa ulagtyklarym bilen ýaşdaş. Emma olar atasy ýaly adamlar bilen öýde ýakynsyzlyk eden garawol çağa ýüldenen ýaly aýratyn gepleşer diýip haýbat atyp gurulýarlar. Aýdys äheňinden çen tutsaň ol bu sözleri soragyňyz bolsa gaty görmäň diýen manyna aýdýar diýip radionyň ýaşyl söhbetdeşi nägileligini bildirdi. Adatlyk Türkmenistanlaryň ýurt içinde we daşyny pul nagtlaşdyrmakda, plastik kartlar arkaly hasaplaşmakda ýüzbeýiz bolýan kynçylyklar barada 2015-nji ýyldan bäri maglumat berýär. Egerde başga ýurtlaryň bank kartlary nobatlaryň azalmagyna, hasaplaşygyň has şalt amala asyrylmagyna getirse, Türkmen bank kartlary täze bir uly nobatyň döremegini, gyýkylyp galmagynyň köpelmegini, iň beteri bolsa döwletiň maliýe ykdysady ýagdaýlary barada uly soraglaryň döremegini alyp geldi. Emma muňa garamazdan Türkmen häkimetleri bu soraglara resmi düşündiriş bermeýär we 1990-njy ýyllaryň başynda girilen durmuş ýeňilliklerini ýatyrjak bolanlaryny ulanan usullaryny ýaşullary öňe tutmagy ýene bir gerek synap görjegi meňdeýär. Türkiýanyň Istanbul şäherinde öz watandaşyny öldürmekde guman edilýän iki türkmen sanly aýal tutsak edildi. Bu barada Türk media serişdeleri habar berýärler. Haberler.com neşriniň 20 oktýabrda çap eden maglumatyna görä, Esenyurt Etrap Polisiýa Müdürligine degişli Jemgyýetçilik Howpsuzlyk Bürosy toporuna Cumhuriyet etrapçasyndaky ýaşaýyş jaýynyň 10-njy gatyndan bir adamyň aşağı gaçandygy barada habar gelip gowuşýar. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa toporu beýiklikden aşağı gaçan Türkmen raýatynyň ölendigini anyklady diýip neşir Türkmen raýatyny KM diýip ady we familiýasynyň baş harplary bilen köpçülige mälim edýär. Habarda aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri wakanyň bolan ýerinde derňew işlerini dowam etdirýän mahaly iki aýalyň binadan gyssanma çykyp barýan pursatyny görýärler. Aýallaryň hereketlerinden şüphelenen polisiýa işgärleri olary saklap barlyk işlerini geçirýärler. Türkmenistanyň raýatlary
anyklanan DA we SR diýilip köpçülüge mälim edilýän türkmen aýallarynda plastik gandallar, gaýçy we burç gady diýilýän serişde ele salyndy. Şeýlede KM-nyň aşak ýykylyp jan beren kwartirasyny kireyine alandygy anyklanan şüpheliler tutsak edildi diýip habarda aýdylýar. Neşriň maglumatyna görä DA adly türkmen aýaly polisiýa beren maglumatynda merhum bilen Türkmenistanda wagty gatnaşygynyň bolandygyny gurrun berdi. Şüpheli aýal aradan bir neme wagt geçen soň aralaryna tow düşendigini we onu bir günlük kireyine alan kwartirasyna çağırandygyny aýtdy. Şeýle ol aralarynda dören dawa jenjelden soň gyýgyryp kömek soramak üçin penjere çykan KM-ni aşak eteklendigini boyun aldy diýilip habarda bellenilýär. Türkmen aýallarynyň polisiýadaky derňew işlerinden soň tutsak edilendigi hem habarda nygtalýar. Adatlyk radiosynyň bu waka barada Esenyurt Etrap Polisiýa müdürlüginden we oňa degişli Jemgyýetçilik Howpsuzlyk bürosy toporundan goşmaça maglumat almak boýunça eden synanşygy häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar, işsizlik bilen baglanykda Adatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň aýtmagyna görä, soňky ýyllarda gadanç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türkiýanyň göç edarasynyň şu ýylyň iýul aýynda çap eden maglumatlaryna görä, geçen ýyl bu ýurda göçüp gelen daşary ýurtlaryň iň köp ikinji bölegini, ýagny 13,8 götürümni Türkmenistanly migrantlar düzýär. Munyň bilen bir wagtda daşary ýurtlara, hususan da Türkiýe zähmet migrasiýasyna gidýän türkmenistanlylar olaryň duçar bolýan kynçylyklary şeýlede eklenji üçin bir kanun işleri ýüzürýän türkmen raýatlary barada häli şimdi habarlar peýda bolýar. 22 sentýabrda Türkiýede ten satmakda we oňa araçylyk etmekde guman edilýän Türkmenistanly 2 aýalyň tutsak edilendigi habar berildi. Ýene geçen aýyň başynda Istanbulda Türkmenistanly bir aýalyň türk raýaty tarapyndan atylyp öldürilendigi mälim boldy. Awgustyň ahyrynda bolsa Istanbulyň Pendik etrafynda Türkmenistanly bir aýaly palta bilen öldürmekde guman edilýän türkmen raýaty tutsak edildi. Türkmenistanyň hökümeti we media serişdeleri hemişelik ýa uzak möhletli esasda daşary ýurtlara giden ýa-da göçen raýatlaryň sany şeýlede olar hakda daşary ýurt media serişdelerinde çykýan habarlar barada mesele gozamaýar.